Ýok, ýok, otur. Salowmaleýkim bas. Waleýkim. Täze aldyňmy bas? Ýok. Bu bozulmaz. Ýok diýen. Hemme bölümden ýolbaşçylar bar. Bar, bar, bar. Başlyk bizim şu aýyň netijesi boýunça ne tüweleme netije. Näme, näme netije aýtýaň? Sen nä, nä, näme bölümmi sen, nä, näme? Ýok, bolý. Ýok, ýöne talon bolsa, şeýle-de bolsa işimiz gowy diýjek bolýan. Bolýa. Gadyrly meň kärdeşlerim. Men sizi gaty gowy görýän. Sag boluň başlyk. Bizem sizi gowy görýäs. Bolýa. Biziň bärki kompaniýalardan aýratynlygymyzda, ine şu öý kömekçi kompaniýamyzyň aýratynlygy nämede? Agzybir! Hawa, hawa, berekella. Agzybir. Diýjek bolýanym, biz şo bärki kompaniýalaryň ýolbaşçylary bilen üýşüp duramyzda şonda. Gyrýaň elini başlyk batýarmy şeýle? Hä başla başla. Bärki edaralaň ýolbaşçylary bilen üýşüp durýas-da, şonda gürrüň gidýär diýjek bolýar. Şonda her kim öz ösüşleri barada aýdanda, diýýärler-de näme ösüş etdiňiz diýse, biziňkiler gaty agzybir diýýärler. Hawa, sag bol başlyk. Doglan günüňizem gutly bolsun. Näme doglan güni? On dördünji awgustda doglan güni. Ýetip gelýän doglan günüňiz gutly bolsun. Alty aý bar ol. Onda-da gutly bolsun başlyk diýeli doglan. Bolýa. Tejribe ber. Saňa täze işgär gelýärmi? Ona garaşyp durarlar giňden ben. Ha, şonda gündeşip işe salmadylar. Şu kakamyň gullukdaşynyň ogly Angliýany gutaryp gelipdir-de. Gel gel gel. Awa. Gel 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 salam aleýkum. Salam aleýkum men Kamran. Oglumy getirsene Ismail. Murat sen dälmi? Hawa. Salam oglum hoş gördük. Salam. Gel. Hawa. Aşlara Kako maslahat berdi. Ugratdym Angliýa. Angliýa. Uniwersitet 8 ýyl bitirdi geldi. Kakam maslahat berdi. Angliýa 8 ýyl bitirdi geldi. Indi bunu bäri işe almaly. Ha, nesip bolsa. Nesip bolsa. He, bilmin göreris. Ve onlar 6 aýdan soň bölümin başlygy bolýarlar. He, 6 aýdan bölüm. Aý, näme? Soň bäri sen ýerine geçip başlyk bolýar. Uly başlyk. Sen de bärde işgärleri alyp Suraşmy iş almazlar. Nätdi? Çaý diýsene. Kamran aga. Gel jigim bäri düş. Geç geç İmran geç. Ne işgärler bar, sorag bererler, onuň bilýän bolsa işe alarys. Bormy jigim? Ilki sorajak zadym nämemi? Näçe dil bilýäň? Iňlis dili, türkmen dili. Onda? Rus dili. Indi türkmen dilini bilmejek bolan nähili bolar? Bolýar. Ilkinji sorag. Şu näme? Mä näme üçin seredýän aýtda. Näme sorupdyr? Loşkaňyz? Loşkaňyz? Bildimi söyledi? Hawa, bildi. Bolýar, sen soraň ber. Neme? Kakamyň gullukdaşynyň ogly, ýeňilräk. Jigit, şuňa iňlisçe näme diýilýär? Näme? Ruçkaňyz! Ruçkaňyz! Başlyk, daş edip dur armeýsm oglum. Şuňa näme diýilýär? Aşýas. Listans. Kompýuterans. Maňa näme diýilýär? Gyz Şu näme? Stakan aus. Tarelka aus. Aý bu. Sen näme gülýäň awuz mawuz? Men seni 8 ýyl okutdym. Sen meni sokauz! Öýe bolauz men seni kowauz! Mümkin bolsa maňa rugsat beraws? Sen gowy işleýäň-ä. Baraws. Bolýar, sag bol başlyk. Başlyk, şular wapşe biziň kollektiwimize gerek adam däl. Näme? Obşi işler. Ýör otur, ýör otur. Hakyky. Hakyky başlyk. Dogry şol gowum dälmi ýa? Ýöne men ýygnaga-da gijä galyp geldim. Başlyk günde bir maşyn gelýär. Şunda uly ýygnak, şoňa-da gijä galyp geldi. Günde bir maşyn gelýär. Üýtgeşik üýtgeşik. Onana Başlyk dogry başlyk. Bagyşlaň ilkijin. Alo. Ilkijin. Şuma ýygnakda çagyrylan ony. Bolýa. Bagyşlaň başlyk. Maňa rugsat gerek-dä, çagalar sadikden almaly-a ol. Gaýrat-da. Bolsun. Bagyşlaň. Bor. Munda şular. Wapşe gerekdi. Wapşe Ýok, neme bar başga? Men ýogam bar, özüň bilýäň. Men adym satmaglygym ýokdur, bilýäňmi? Şu dag bar, siziň ýok ýeriňiz. Sigen ýamanly. Awaş. Oho. Awa. Başlyk. Aýtjak. Näme aýtmaly? Başlygym, jan ýaly. Ýok, aýtmaly. Aýtmaly. Başga başga işiňem ýok. Başga näme işim bar meniň? Satjak. Başlyk şu dokumentleri ertäý. Bolýar, bolýar. Näme munda? Başlyjan, ynanaý-da, seň ýok wagtyňda ýanyňda galmak bagtyňy salmak başlyjan, ynanaý! Başlyk, ynanaý, şuňa, Ynanaý başlyjan. şuňa şu gelip ýören, şu dokumentleriň barlygy bolsa da. Näme, näme? O näme dokument ýöretýäni belli däl şuňa. Başlyjan, ynanaý, ýigitine ber. Bolýa, bolýa, bolýa. Men adam satdygym däl. Satamok. Adam ýamanladygymam däl. Başlyk, başlyk, başlyjygym, başlyk. Men adam ýamanlamda ýok. A men ak süýt ýaly arassa adam. Ynanaý başlyjygym, dogrusyny aýtýar. Ynanaý başlyjygym. Şu bar-a tüý ýok wagtyňyz edarada başlyk bolýar şular. Üstümizden aýlanyp ýör-ä başlyk. Gygyryp. Ynanaý başlyjygym, ynan. Bolýa. Bar giriň, şo müşderiler gelip dur, şolar bilen gürleşiň giriň. Barsyňmy? Baş. Aý. Näme üçin? Aý gorkdum. Nämä gorkduň? Gide? Näme? Bar biriňiz gitýär näme? Ýa barýa, barýa, barýa. Baş. Eşidýäňmi baş? Şynda diýýän. Näme şynda, näme? Gül ýaly işläpmi, gül ýaly işgär näme? Ýok, neme-de, boýun diýýär baş. Işden aýyrmaly. Näme üçin, how, näme üçin? Boýun diýip, şuňa bar aýdýan zat wagty bilen edenok. Boýun diýip bolýamy, barynça, edinçä bar. Ýok, başlyk, şu ýaňky şu müşderä bar diýdiň-ä. Şonda gitmän otyr, gidesi gelmän otyr. Bilýäňmi şu näme üçin otyr? Ak ýüregimden aýdýan başlyk şol bar, şol biz şony ýamanlarmykak diýip otyr. Biz ýamanlandyk. Ýamanlandyk, sebäbi ýüregi ýamandy. Şol bize Aýnadan. Biz Aýnadan seredip. Biz de Aýnadan seredip dur. Nätdiň başlyk? Gitmändir mi başlyk? Ýok. Ha, nirede dur? Aňy tarapdan. Näme Şu şu ýüregi ýaman bolansoň şony ýaly pikir edýär başlyk, düşünýäňmi? Ha. Bolýar onda başlyk ber gidibereýin. Işlerim bilen bolubereýin. Bolýar bar. Nirede? Püt, arassa boldy. Hop, hop. Nireden olsam bizi adam ýaman bolajagy? Başlyk. He. Ýanynda adam ýok, ha, ýok özüň ha. Ýok, boldy ýene gaýtdylar. Başlyk ýamanlygyň ol bolýamy? Kim bilen sen ýamanla, sen gowy ol, sen ak süýt ýaly arassa. Sag boluň başlyk. Bolýar onda başlyk. O ýamanlaýyn indi-de bärde hiç kim ýok. Gaýrat et ýamanlama. Bolýar. Bolýar. Alo. Gülşa. Şu ýanynda kim çykypdy diý? Döwlet däde. 40 minutlap bar, hemmesini ýamanlady gözüňe ötür. Hemmesini ýamanlady. Iň soňunda çykyp barýarka näme diýýän bilýäňmi? Men ýamanlaýyn diýdi. Meni adam ýamanlaýar. Dogry däl, men hiç kimi ýamanlamok. Şu wagt meni adam ýamanlaýar. Kabinetde hiç kim ýok. Meni ýamanlara hiç kim ýok, dogry dälmi? Ýöne barybir şony işden kowmaly. Hawa, çykarmaly. Boldy, çykar. Aslynda bular hakykatdanam agzybir kollektiw. Ýöne bular öz keşplerini ýerine ýetirdiler. A öý kömekçiň hakyky agzybir kollektiwi, olar şeýle bir agzybir. Sebäbi, olar Türkmenistanyň çäginde kärhanalary taýýarlap, hasaba almak, täzeden gurnamak we ýatyrmak boýunça hyzmatlar, kätipçilik hyzmatlary, terjimeçilik hyzmatlary, döwlet edaralarynda şertnamalaryň we resminamalaryň kätipçilik ugradylmagy işi bilen meşgullanýarlar. Kimde-kim öý kömekçi hyzmatlaryndan peýdalanasy gelýän bolsa, 22 02 23 92 02 23 Habarlaş!